Söýüň meni, ýürek söýgi küýseýär. Şeýle bir küýseýär, ýok çaky-çeni. Ýekeje adama ýeterlik söýgi bilen bir pursatlyk söýüň siz meni. Maňa kän zat, uly bir zat gerek däl. Eliňizi ýüregiňize goýuň siz. Size söýgi bilen ýüzlenýän günlem sözlerimi kesä çekmän söýüň siz. Söýüň meni ähli erki hem durky bilen size tarap ýollar çekeni, ýeke özüň söýüp ýörseň elmydam. Bir azajyk agyr düşjek ekeni. Söýüň meni, siziň sadyk guluňyz, soňra menden size galar şeýle paý, Men size bahasyz serpaý ederin, şalaryň elinden gelmejek serpaý.